Aziz izleyiciler, selamun aleyküm yaşlılar. Aleyküm kemine. Almura dağı salam. O iyileşler selamu aleyküm. Aleykümselam. Kemine saparara salu aleyküm. Aleyküm. Vatandaşlara salu aleyküm Aleyküm. hemen de. Buyur kemine. Bu Ha, hemen gurur edildi. Sapara, bugün hemen gurun edildi, planlı bu gurunlar. Tuğulemi. Ha, Tuğulemi. Neme var da? Yine Niyaz köşk kurdu. Ha, Deyip mesele vardı. Şu köşk kurdu, köşk kuranda bir giden caylar yıkıldı. Şimdi şu neme mana geliyor. Yani halkın cayını yıkıp köşk kurulayan olsa demek bu taydan neme düşünmeli. Şol vaatlardan o düşünüp bolar. Şimdi biz 30 yıl geçen son fikirlenecek olyas da bu zatlara. Aa, Ya halkın o puluna köşk kuruyor, o halk hem şu köşkün hayranı diye sapara. Yani o köşkü kuranda da dinge pul değil, bir giden cayları yıkıldı. Şu cayların hem özü dolunmadı. Dolunan olsa da katı az, yine bir nemeler var. Yani şuna biz neme tarafından seyretmeli. Yine indi bundan sonra ben geldim. O siz önemli değil, mühim değil. Halk o mühim değil. Halkın ruhunu öldürmeye geldim deydi. Halkım o şu tayda kabul eden olmalı. Ne için kabul eden olmalı diyez. Yine şu an neticesine seyretsek. Köşkler var, içi dolu değil, boş. Ullakan giden köşkler var. O köşkler hem kurulayan pulun hesaba halkın pulu neticede köpçülüğün pulu da topraktan çıkıyor, şu teritoriyadan çıkıyor. O teritoriyada da yaşayan dinge Niyazov değil ya da Kurbanulu değil nemesi var. Ve şuna seyredeli. O köşkün manisi neme? Şu Deme, Türkmenistan diktaturasında köşk o neme zadın işaretçisi te. deme kemine köşk büyücün şarati yani ben güçlü diye de. Bana biat edin değil. Yani bana tapının. Ben güç. Ben ömürlük geldim. O sizin üstünüzdeki güç, men Hudayınız diyen manini veriyor. Yani o cayın bir de on Hudayları hiç tadı gerek gel. O yani normal devlet. Yani Türkmenistan'ın yonkü ay yine de orta pargaytılayın. O Merkez Komitesi'nin cayı. O Türkmenistan'ın içindeki yani en ulu ambiyeli bolcuk yine de 50 yıl yani yol başlık demelerini oturacak adamların ambisiyasını udurtvar ya dediyen doğulu kanagatlandıran köşk düşür. Yani Halmıra Dağı içinde yiyip çıkanlar bilendir. O ben içine yiyip gördüm. O bilen o Kâda köşkün büyüğünden yani bir manda grup verecek deyse de o kâda köşk gerek gel deyip o gerek gelin sebebini aytıp berinde. Şu köşkü kuracak olup yine Podvoysk bilen Sovetsk köçelerin aralığı da no şay oluyor. Şu nemen yok orik te Vasmoymat Kine Teatrın üstü bilen gidiyor da şu tuvulukları için yıkılan olmalı. Birinciden şu tayda Kökur'un o yerli Türkmen maskalaları yaşayattı. Öyle büyüklü Kökur'un o yani Türkmen'in menniyen adamlarından ödüm. Yani hem Haysi tarafına seyretsen o tanımalı adamlar halk için fırsatları eden adamlar, atla avrayla adamlar o taylar neme yerlerde. Nemin atlarına edip vereyim. Sakıcı barif deyip eştendiniz. Halk bağışıt vaadi Türkmen'in legendesidir. O pakir burada iyire oluyor şu tayda çağlar, şu tayda yaşayan. Kerim Urban Epes şu tayda yaşayan. Anriyanlı.
O yani Balşovoy'un büyüğü vardı. Ben şu taylarda çağalımdan şu tayda ötür yerlem de öy bileyen de şu taylar. Te şu 8. Mart kine tiyatro çendi. Ondan ağırsından. Onun şu tayda 3 tane mektep var. Yani 17. mektep, 40. mektep, son yok orada da 37. mektep var. Şöyle 3'ten yıkıttırlar da. Şu yaşayan nemelen ağrında in son nemede vat boy matın yani payda geldi koyu vatta. Onun ay me duan uyu olmalı şu tayda. Yine de bir tür soğuminle da upravdilam dağıt bol yani iyi dövürlerde işlen ne yavdur iflor diye. Yine de bir topor nemeler vardır. Avraylı yani Türkmenin menniyen maskalaları rotayda yaşadılar da. O pulu zadi bir yanında şol adamla yerinden göçürüp gövününe değmesine değen zat derler. O şolun köpüsü Türkmen devletinden, hükümetinden, halkından katı kineli Türkmenistan terk edenleri vardır şolun içinde. Bunu topunu terk etti. Hakikaten. Ortada yaşap öğrenler vardır şolun için. Köpüsünün. Ya başka nemelerde. Ödem kineli yani ne halk tezini çıkardı. O hükümetin böyle ayağını tüpürüp nemetti de. O niyadım ödü kim? Şol adamların yanına Kerim Urban Nefes bilen deneştirip gör. Hiç tat. Hiç tat. Yani batık giden iyidine diyen adam derler. Ya da sakcı barf misal için. Yani ikisini hoş. Yani Kur'an yolu bilen yani niyadım hoş. Çok patinkadın iyidine degen nokta. Yani millet için aydiyen ben. Ne şol adamların önü göğününe değmek onun halka görködülüyor ne şuları ben şuları alak yediyen o sesi çıkmasa onun galankinden üstüne ekskavatör öğrendi de onu bitti. Yine başta yani Türkmen halkam şunu yuttu, sesini çıkarmadı. O şu demede sihirine oturan adamların nemesi ne Kur'an'da da ediyor. Yok onun aklında biraz. Basmım artık yani nemedim. Yani 17. mektep denilen mektep tarihi mektebi. Yetiştirenden sonra salınan mektepler. 40. 37. mektepler 37'de ben özüm okudum. Yıkıları yalak mektebim derler. 70. yıl, 60. 65. yıllar salınan mektepler olmalı. Ondan 3 tane Davut var. Kıraatlı Moğlut deyip yani gaz plitesini çıkarayan Davut var da. Ödem Türkmenistan'da 2 tane maşinistayı neden zavod vardır. 2 tane. Bari yok 2'dir. Türkmenistan'da tenagat yok. Şun biri yani Kıraatlı Moğlut'tu da. O küçüğü nebe o gaz plitesini çıkarıyor. Onun yönü şu da çıkan yoktu da Türkmenistan'da. Sotayda in olmanı yani Türkmen priyetin neyemediğini görüp biliyette. Yani senagatta priyetler ulunuluyordu. Ul priyetler vardı. Yani çağa kalk işliyorduk. Onun limonat zavut deyip zavut vardı. Onun çörek zavut deyip bir fabrikat vardı. Ulu. Ola köşk bir bana da değeri bolmadık köşk. Şu da atları edilip demedilerdi. On pulom hem de adına bir kıraat hücröndü. Yani bu manevi tarafı var. O köklü Türkmenin oturan yerlerini ne Türkmenistan'da ne Aşgabat'ta Türkmenin yani kazıklan yer diye ne o yani Gette yalaktır şehirlen kırastır.
bir ortada ýa-ni şo taýlardyr. Ýa Çeýew köçesi bilen ýa Podvoysk bilen Sowetskiň aralygda. Buny başga many bilen etdiler diýip düşünýän men. Bu manysy bolmaly. Ýöne boşuna gerek batdalle. Düýünden gerek geldi. Manysy Sonra, diýende ýörit edilen many dama. Owo. Onu ýa-ni şu halkyň nemetini göçürmek üçin edilen. Şeýh köşeden jurnala edilen bolmaly. Ýokardan ondan şu 37-nji şkoluň töwereklerinden ýykypdyrlar da durşuny. Ine şo taýda köklü türkmen we bir kinetil yerleşen yeri de şo taý. Türkmen nemeti şo taýda çykýatdy. Şo töwereklerden. Ne köşü wadyr, gaja wadyr, ýa Fitrovka wadyr. Şäheriň içinden wadyr bu ýonly diýip ýarmyrkan ýani. O taýna tekip dediler. Ne şu Türkmeni ýa-ni ýüp nemetini ütgetmek üçin edilen bolmaly diýip düşünýän men. Ýalňyşan bolmagy mümkin bolýan ýöne. Sebäbi şol adamlar göwünde degmäli degen nokta. Ýa-ni ediljek bolýanda. Ne bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Maňa bilimli intelligensiýa gerek däl, magul gerek diýip etdi diýe. Bir hayat diýen bir ýyldaşymyz ýazypdyr onu. Şol manyny berýändir diýip aýdýar. Ondan şo taýda şonu ýuwutdy. Halyk sesini çykarmady. Soňondan ýa-ni beýleki nemelerde halkyň öýleriniň üstünden ýöne buldozer beton jaýlar sallardy. Yer gitýärler. Arhitektur näme diýär, arhitekturan hiç tadyna demeder. Şu köýüni Aşgabat ýalyp halka yerli şo taýda näme mulayim näme dünýäň köp ýerinde ýokdur. Şo uş kirlerinde ekilen näme yer titrenden soň ekilen agaçlary näme degen okşar. Türkmenistanyň içinde olur ýalyp ağacın ösen ýeri ýokdur kendir. Töwrüde zatly bolaýmaz. Häzir men o bir näme aýtjak ýöne şondan hal bir adada söz alsa. Doğru. Kalmurat näme mikrofonu ýapyp Kalmurat. Näme bardy? Ýa-ni şo Aşgabat bardaýdym ýa başga bir mesele barmy? Kemi? O şu Aşgabat ne göçürilen, yani yıkılıp göçürilen diýmeli, ýaşap gören ýa-ni ýyldaşymyzyň ýazanlary intelligensiýa diýilýär, şol nämäge girýär, gatlagy girýär. Şolaryň ýaşap duran ýerine eýelep, ýykyp, göçürüp, dargadyp köşk gurmak. Manysy näme? Tapara ýani hemmesi taýda bellap aýdyp geçdi-de şu Aşgabatda ozal näme bardy, soňra näme dilli. Sebäp Tapara ömrüniň köp bölegini Aşgabatda ýaşap geçirmedi. Men so 2 ýyl ýarym deputat bolan ömrüm işläp ýaşamadyk. Diýmesem başga ondan owul men Aşgabatda kembeleçiligim ýok. Ýöne men bilýän adam taryhdan okanym şol 48-nji ýylyň yer titremesinden soňra Aşgabat ýa-ni şol Aşgabatda Ýaponiýada ýörüýte ýa-ni seismologlary çağıryp getirýärler. Staliniň buyrugy boýunça olar şol ýerine barlap şo taýda näme gurup boljak, näçe etajlar gurmaly, şol 3 etajdan ýokary geçmeler, bir-iki ýerde şol döwlete hökümete gerek bolsa 4 etaj ýa 5 etaj aňyr şonun ýokary etaj gurulmalylar sebäp tektonik plitalaryň üstünde ýerleşen şu şäher diýip rekomendasiýalaryny berip gidýär. Ondan şo köçelerde
Yani şol toprağı berkitmek üçün, saye bolmak üçün, kölöge ya bir hawan arasalyk üçün ýöreýte ağaçlaryň sortları ekilýär. Tapara gaty dogry aýdýar. Şolar ýaly ağaçlar mene Pewride ýa çöllen maşy içerde görmedim Türkmenistan. Ýöne şonuň näme saýasy bardy, köne aşgabaty seretseňiz taparsyňyz, ýöne şuň kaşgabatda görmersiň. Hem şäheriň strukturasyny bozdular, hem de bir edilmeli bir şäherler barda, ozur seismik zona degişli yerde kurulan şäherleriň bir berja edilmeli, bir ýöreýte arhitekturyny nähili baýdan boşlarymy ýa bir hökmen berja edilmeli meseleleri barda. Şo zatlaryň üstüne keseçilik çekdi Niýazow. Yani Türkmenistan garaşly bolandan soň hem de sonra bir ilerlemem dowam etdi. Hakikaten Aşgabat gaty gözelli. Näme üçin bu hemmejini bozdular? Bozanyň sebebi şol şahsiýet kultu diýilende özüni mahabatlandyrmak diýen bir zatda. Özüň beýikligini görkezmek. Şonun maslahy. Yani şonu Niýazow etdi. Şonu men beýik bina gurýan, binalary gurýan, köşkleri gurýan, şonuň üçin men beýik. Ya şolong köşkleň ýa daştan mermerden mi galyrylan binalaryn aňyrsam men keşfim görnýär, men şu zatlary eden adam diýip özüni taryhy gizlemek üçin ortada bir söz bardy, ýani psihologiýada bar, kemeden bilýärsiň onu ýa-ni maneweliçe diýildi, özüni mahabatlandyrmagyň bir keserçiligiň bir görnüşi. Şol Niýazowda bardy. Ýene şol maneweliçe bilen hem edilen işler, kurulan binalar ýöne gerekli, halka da gerekli, döwlete de gerekli bolup çykdy. Ýöne gynansak şo Aşgabatyň köne keşfi bizde galy, biziň hakydamyzy saparagy bilen biziň neslimiziň gözüňizde tu, ýöne sen neslimiň gözüňiň öňünde ýokdur şol köne Aşgabat. O da ýaşan adamlar, gören adamlar. Ýöne ýok etdiler, şo zatlar infrastrukturany ozalky barda. Oğlum hem Türkmenistanyň klimatik şertlerini, geografik şertlerini ve halkyň durmuşyny, susuzlygy ýa bir jowda aslygy gözüňde tutup, şo zatlary ünsberlik kurulan zatlar çyzylan proyektler hemmesi köledin. Ine mene görüp otursaňyz, näme bar, näme ýok, onu galanda halkyň ölçüsün. Ýöne biz şol öňkü kurulan binalar hakykatdan halkyň durmuşyny bu geleceğine degişli edilip kurulan binalar diýip hasap edýärler. Ya guruluşyklar ya da şu ya bu zoolog ya da bu uşak Aşgabaty serenjam ya gözellik berip oturan baglar hiç birisem şuun ýok. Gep baglyk däl Halmurat. Bir adam ata baba oturan ýeri, 2 nesil, 3 nesil, 4 nesil oturan ýeri şo taýdan adamyny näme üçin göçürmek? Bu gerek bolsa başka mesele. Ýönem gerek geldi üçin. Şo köşkne 2 köşkün, yani Niýazow saldyranam, Berdimuhammedow saldyranam, $100 şo köşkü salynýar diýse şo taýda salynmaly däl. Gereği ýok. Gereği ýok. Mesele şo taýda. O gow salypdyr, gymmat salypdyr, ardan salypdyr, onu da däl. Sebebi yani şol adamlar birinin o taýda müňlerçe hojalyk barda. Şol adamlar birinin göwünde degilmesine degen ok şolar. Köşkleri öýleri bilen bile, ol ýeke köşklerim däl, öýleri bilen bile. Ol ýanky bir milletin oturan ýerine, o üstüne ýanky bir düşman gelip şolup basyp alynýarlykda da bu. Kapara bu zatlar ýöreýte gurnalan oýnar. Senin bilýän onu menem bilýän. Şol köçeleriň ýykylmagy ýa şol jaýlaryň ýumrulmagy
şol şahsların ýaşan öýleriniň ýok edilmegi halkyň adyny aňyndan şol adamlaryň adyny öçürmek üçin edilen ýapurulan oýun. Adamlar barmasyn şol öýlere ziyaret etmeden bir barıp şolaň ruhuna bir tewir ayet okulmasyn şol ojaklarda. Aslında şol ojak kalmasyn diýip edilen oýun. Ol yetimçän oýnan oýuny diýibinin başgaça o ikimiz düşünýär. Şoň kıyaş nesil düşünüp bilen aklym üçin. Ay täze zayt aljak boldy, ýerine şargynlap duran köşk kurdy. Şo köşküň näme kadar gymmaty bar? Şu köçelerde ýaşan şahslaryň meşwerini, dünýä garaýşyny, olaň agramyny, taryhy bize galyp giden mirasynyň ölçeginiň karşısına sokurlan köşü koyup bu dengestir teredi. Elbette bolmaz. Yani şun nesil şu zatlar bilen inanzağım da para bizim şu diýýärmiz şu nesilläň arasynda ara gatnaşyp ýitirli diýýärmiz. Ene bir yemesem görnüşi şu halkyň bir inanan adamlar ya bir halkyň ibadet etjek adamlar, hormatlyjak adamlar ýaşap ojagyny ýykdy. Yanıp duran ojaklary ýene-de 100 ýyl durmaly şol jaýlar hana bir aýtdylar kerpiçden jaý urulu planyň ýa maýmet näme. Ana olar sergezan orsiýetde emma gözüm kület. Tinedik gidendir. Gugunu alıp gidendir. Elbette. Ýurdu terk etdi ýerde. O halkam arkasında durmadı. Şolun arkasında yani durman üçün halkın hemmejetin göğünün üstünden buldozer koyuyor. Edip görün dağıtı. Olar bir hocalygy. Iklim falan 18 hocalygyň buldozer verdiler da ol hökümet. Näme üçin etdi? O üstünden ýol geçirmek üçin onu işler para. Göl kalmak için ine men edebilsim şu eden işler. Yani ona halk şu neseli düşünüp bilen hatta bir topara adamı fikir ediyor. Gerek bolanır ya zerurçuluk. Onun adamın yankı dağçasını yıkıp yerine hana gerekmeyecek ataylar oldular. 4,5 ya 5 milyon, 5 milyar doları. Burunlarda şuraya diğer ay ine hem yerde ine çağırcıldı ya levapta millet ezir çekke ya daha soğuda bir yankı ahallar oğu yaşadı. Bağışlan vatandaşlar ilkinci novatta niyaz in ulu urguyunu ahallara urduya aşkavatlara yok hatta olan hocalıklarını münglerce şahsı hocalığı yıkıp yumurdu yerine yaka koyup kompensasyon tütülen atmıyor. Yani bu zatlar aydiyan adamım yok, bu zatlar bu üstüne durup geçen jurnalistim yok, şu zatlar halkı yetiriyen ne siyasetçisi var bulan, ne de bu jurnalistleri var. Ve son için bolmadık kıyalık bolup görmeyendi. O bollu şu, geçen yıl tebii hadise bollu, şarjıvdı, marada yani bir topar cay veyran bollu, bir topar adam helak bollu. Yani son şehri tazeden kurmak için bula şäherinden ýarsyn, düýükli aňyrdan 100 ýyl bar, 120 milyar oturan hojalyklary, bakçasy, howgusy bilen görnäçe nesil, näçe guşak çağı dogan öýler traktor buldozer bilen tekil ediler watandaşlar. Bu zatlarda bizim hemmemiziň dogry düşünmemiz ýa dogry netije çykarmaklygymyz gerek. Olduna o ikisany heýwan bağışlanmaly. Ahallan ya aşgabatdan oturdular bütün milletin ya şol vilayetin günäsi ya şol adamlaryň istegi ya şol arzu bilen edilen işler. Şolun adyny bilen edilen diýseler men razy bor. Ýöne ezir çekkeleri den tutup ya den görmek gerek ya den göz bilen garamak gerek. Adalatly göz bilen men şonu aýtjak. Yani Halmurad ağa yani Muhammed var. Student vakitleri ondan sonra şonu eklep taklap diyorum başkalar var da bizim şkolunda tögürüp görünüyor olmadı. Çünkü cayını yıkıttırlardı. Mektep demesi bilen ovan yıktılar da duruşuyla. Bunun hiç yani, imanım yok, hiç saati yok da. O kuruluş etmek diýilen zat bir tüzlük yani halkyň öňüne çykyp gerayizm duruyor diye. O halkyň pulunu
daşarı urtlar berip bunu kahramançılık gala edip televizyonda çıkış ediyor da. Yani o o galımız var, onun yönü beynimiz yok bizim. Yani şu beyin nilen dat almırat in önemli dat çolok ende. O Türkmenle o gadı ken yönü beyin yok. Bu da haklısın. Yönü ne gerek geldatlar şeyle aydı otuyorsa yönü ne o kara uçuktaki etraflar var. Farap'ta bir köpük. Bir dolarlık yatırım yapılan nokta. Ya da Lelinski'den ne Aktepe'nin başka da nemelerinde kendi. 2 dolarlık 30 yıllık 1 dolarlık yatırım yapılmadı. Ne yol, ne mektep, ne başka da, ne balnitsa. Hiç de hatta. Böyle yani terk edilen neme yalakta. O Çernobyl'ü terk ettiler yani. O Prizren diye. Şol oraya alak yani terk edilen 30 yıllık şotaya hiç saat etmesen ne edip oluyor. Yani şehirde etmelerin bu başka bir manası olmalı. Onun her kemiğine bir de alımın emede düşünürüp verir. O bir bilmedim bulun ya kendi bilen konsultantlar olmalı. Bunun öğrenlerin aklına gelmeliler. O ya da şu bilen içinde şeytanlar olmalı. Ne kemiğine sözü sana verelim. Birce minuta para kemine vermek hakkında sözün üstünde olur etengaydan ya Farap barada. Bana gelen malumata göre Farap etrafında 1969 yıldan beri yeke mektep salınmadı. En sonki taze salınan mektep 69 yıla değişti. Onun merhem 52 yıl geçti. Ben susam. Çok önemli mekteplerde bir mektep ailede bütün itiraf. Yine Farap neyme olup verir? Biz için, Türkmenistan için. Özbekistan'ın en yanaşık oturan etraf. Eğer Türkmenistan'ın mümkünçülüğünü, güllap ösiyerliğini, bir önde var devletlerini, bay devletlerini görkezecek olsa ilkinci nöbette komşu oturan devletlerine görkezmeliler etraflarda. Hiç de yok. Yer bilen yoksa ne kanal var, ne ağız su var burada, ne de mektep var, ne bilim var, ne ilim var. Hem miskat yok edir tapalar. Yine Türkmenistan'ın devlet borçum şun ya. Ya o devletinin mertebesini beyleki devletlerin önüne görkezsem şun ya. Ya deme halra daga o görkezme diyen demeğini bilen paylaşamak olun yönü yani şirket belli ondan hem Özbek hem Türkmen yaşayan yine şuraya alaklar etsen ne meş pliminlo yak halka ne milletler arası konflikti o öd elin bilen yani tutuşturduğum oluyor da o ne bizim soydaşlarımızda hoşlar çıkan yok, teriden yok, dengöz bilen deyip biliyor da Angır tarafım o işindeki yaşayanlarım bize ne dengöz bilen teriden yok. Bizim sizin vatandaşınız ne Türkmen vatandaşı diyen ne konfliktler çıkmalılar. Daha şovda da şunu alaktır. Daha şovdun bir topar rayonu duruşunu ödük rayonumuz var abi. Böyle şu konflikt tersine çıkıp durdu. Yani bizimkiler Özbekistan'ın halkına pes yaşap oturdu. O gözü dürtülüp duran fark. Oğlum barda sapıra. Nem Şu atları yürütü aracıgat etme için edilen. mümkün. Ben sonra açacak oğlum da hiç sormadan sonra den Katar'da tutulanım olsa ona bunca nagilelik ya narazilik olmaz da o halkta. Yani şu bir mektep bütün bir etrafın şehrini, merkez şehrini yekece mektep kaldı. Yani hem şunun Aşgabat'ta salya gerekmeyecek binaları, yani hem şunun bir mektep onun halkın üstüne yükleye. O da bir diskusya mesela olup duruyor, kemiğinden dinleyen ne ama ediyorsun, devam ettiririz gerek olsa para, mümkün olsa. Kemiğine O sapara şu gün benim internetim gowy däl ýaly.
Bana şon ýalyqrak gelýär. Yo, biz görýär seni ne yırtılmak. Eşdiýärsen, Ha. O eşdiýärsen. O görýän bolsaňyz ýanky ine deme bar. Şäher sosiologiýasynda gentrification diýip bir söz bar da. O türkmençe edil nebesi ýok. Bir sözü ýok. Ýöne türkçelep aýtsak, o soýlulaşdyrma ýa-da araçsaly diýen bir many berýär. Ýöne sosiologiýada başgaçarak many berýär. Aşağı gatlagyň ýerine ýokarky gatlagyň eýelemegi diýilen bir many berýär. Aşağı ýokarky gatlak diýmek bu taýda bay ýa-da pully gatlak diýeli. O aşağı gatlak elmydama bay bolman bilýär. Ýa-ni intellektuallar mysal üçin elmydama bay bolman bilýärler. Ýöne köplenç şolar köp ýurtlarda, köp şäherlerde görülýär. Bir köçede ýaşaýarlar. Ýakyn birek-bire. Esasen şol 40-njy 50-nji ýyllardaky intellektuallaryň ýaşaş stili şonuň ýaly-da. Ya bu adamlar şo döwürden galan adamlar. Üýtgän bolsa da bu ýanky 50-nji 60-njy ýyldaky düzgün tertip 21-nji asyrda üýtgedi. Indi ýanky şol ýokarky gatlak ýa-da pully gatlak diýeli. Bay diýjek dälse, bay sözü bu taýda dogry gelen ok. Pully gatlak şonuň ýerine geçýär diýär. Pulsuz gatlagyň ýerine, ýani ýeri gowy. Ýani şo ýere o isleýärler. Onu her türlü ýol bilen geçip bilýärler. Indi bizim Türkmenistanda bolan ýagdaý edil bunuň ýaly edip kommentariýa bermek ýalňyş bolar ýöne. Bir gatlagy ýok edip onuň ýerine başga bir gatlagy getirmek manysyny almaly biz bu taýda. Bizdäki nähil bolýar, ýa-ni intellektual halka, köpçülige diýen halka diýmeýin. Köpçülige täsiri uly bolan şahsiýetleri o ýerinden göçürsen, o dargatsan, ýa-ni kemsinme ýa-da gahar etme ýalyk bir psihologiýalar bolup bilýär da, ýa-ni näçe 3-4 nesil şo taýda ýaşaýar diýen hesapara. 3-4 nesil ýaşap ýören ýerinden o göçürülsen, öýüň ýykyldy, göçürülsen diýip dogry bolmaýar, öýüň ýykylýar. Ertir ýykýas öýüňe o çykmasaň, içindäki zatlaryň alyp ýetişmesen, içindäki zatlaryň hem gidýär diýip ýykýarlar da ona. Indi onuň ýerine näme geldi? Gelen zada seretmeli. Şu intellektuallar zorluk bilen göçürülen o ýere kimler geldi? Köşk geldi, ýa-ni suratlar hem geçti başlarda. Ýa-ni köşk geldi. O köşküne taş döregine gowy edip arasalapdyrlar. Ýani ýaşaýyş ýaly gaty az ýakynlarynda. Ýakynda bolan ýaşaýyş ýaýlara nämeden seretmelidir. Pencereden taşyna seretmelidir. Şo ýapyp durmaly elmydama. Şu köşke tarap seredýän bolsa. Şonuň ýaly bir o düzgün tertip getirdi. Ine bu taýda o gaty uly bir oyun var. Ya bu oyunu şo wagtlar edilse de o görmän geçmek mümkin dälmi kendi? Yani şu wagt seretse görünüp durdy üstünden näçe wagt geçenden soň. Aslında şu wagt görülmegi bir hayran kaldırmalı bizi. Giç parkına barlýar. Yani şol wagtky ýagdaý. Şo wagtky ýagdaýda näme bolupdyr? Niýazow şol nemeleri ýykyp göçürüp uğraýar da. Herkim öz ýolu bilen bolan bolmaly, görmediksirän bolmaly. Meniň başyma gelmese bolýar, dost diýen näme bolmaly ýa-da şo köşke tagzim edýän bolmaly. O köşk netijede o köşke o büdjet diýeli, hazyna diýeli halkyň pulda. Köpçülige değişli pul, şondan gurulýar. Köpçülige değişli pulu ulanyp, ýa köpçüligiň pulunu köpçülige garşy ulanmak da bu
Katı gülküç Neme nemeler. belli de değil. Neme ben burada daydayım. Ha. Ne, Türkmenistan'ın bütçetinin proyektinde yoktu. Aha. O da uğurluyata 100% uğurluk diye para veriliyordu. Ha. 100% uğurluk. O kurultur cayvadat değil. Yani devletin bütçetinin proyektinde yok buldu. Onun teni ettin. O 100% uğurluktur. 100%'den uğurluk anı. Ha. O köşkaların bir o kendi yıkıdır. O maral müşerbe on estesi olyandır. Yani çıkmayacak şu 60 milyonda uğurlan olsa şu maral müşerbe 600 milyondan kendir. Ha. Bu da atları Türkmen hiç sadi yani fikir edip hata diyen millet derler. Ben kalkarım yeme diyen yeri sotay. Bizde yer altında gaz var. Yönü yerin üstündeki götürüp böyle kellemizde beyin yok. Türkmen katır yani orta bizim yağdayımız şol. Yankı yönü de at yalak kabul ediliyor da. Bu yönü köş kurmak değil. Bu 60 milyon hiç stat. Boş stat. Sotayda bir adamın yankı ben takziyet para ettim da. Yankı Kerim Urvan Nefes vardır. Urvanlarda 700 vardır. Şolon biri, şolon köşkü, möşkü, tohumu, tici, hemmece bir yeri mündürüngde iki prezidentin. Şolon batık giden iyidine değen adamlar derler. Millet için. Sodadın bakasını ölçet bilmeyen milleti ne mi diyeyim? Cahillikten geliyor o para. Cahillik başka bir nemesi yok. Cahillik bütün ervet hasiyeti yanında getiriyendir. Bir pervaylığı getiriyor, sağdalığı getiriyor. Sağdalık o neme del, hasiyet del. Sağdalık samtıklıktır. Sıfat diyelim. Sağda olsan o kim sana sağda ol deyiptir deyip cevap verip bilirler. Sağda ne edip bolun ya? Soğutsuzluk bilen bolun ya. Soğutsuzluk bilen bolun ya. Onun sebepleri olup bilir soğutsuz bolmanın yani. Bolmalı değil. Daş töröngden o misal alınacak her zaman bir neme değil ya. Adam bolmalı. Yani deneştiriyorlar Suriye'yalık oluruz, Irak'yalık oluruz deyip Germaniyalık bolalı, Şiye'yalık, Japonya'yalık bolalı diyen yok. Demek daş töröngden ama o misal ya da görüllü alayan nemeler hem şol olmalı. Son sağdalık nemesine bürenye. Umuman şol cahillik nahili ervet hasiyetler, sıfatlar var olsa şu yanında alıyor. Yani şunun için yankı adamlar bir köşke çalışıptırlar da. O köşke çalışıptırlar, o köşkem oğurluk. O oğurlanan pulam halkın pulu. Yani şunun yal bir aylavlı tarafı var bu işin. Yani neme dediptirler. Kerim Urvan Nefes'in yerine hem dolacak olupturlar. Kitap yazanı haysı, koşka yazanı haysı, aydı maydanı haysı. Şu köşkün içinden getirirse diyen olmalı da hem mezada. Şunun yalı neme de biz sağda olupturuz deyip şu tayda ya da bilmendiririz deyip neme edilecek ol ya bolmalı şu ya aydıl ya şu zatlar. Yani adamlar bunun üstüne alınmalı, hükman suratta alınmalı değil. Alınmasa olmaya. Yok neticede Köşkün manisi şu da. Yaşat Börün adını temine şu atkı Türkmen'in Yaşat Börün yağdayı var ha. Aa. Şu da adın neticesidir. Yani şu başı yani demez birinci adım. Şunu yuttunuz mu kalanı çok gelir. Gidiyor. Aa. Onun yem oldu deyip görüp demedip ondan bundan şikayetçi olup görülürdü. Aa. Durmalı yerine halk durmalıdır. Yok halk olup bilmek için şol nahil değil ya. Bir devletin siyaseti vardır. Şunu şekillendirmeye bir koşandı olmalı. İktisadiyetinde yeri olmalı. Hem yerinde
ornu bolmaly halkyň ýöne. Şoňa halk diýilýär. Şo zatlar etmeýän bolsak millet bolýan. Watansız bir giden milletler var dünýäde, watansız. Näme Yahudiler näçe ýyllap watansız boldular, ýöne milletligine galdylar. Üýtgemedi, ýöne halk bolup bilmediler. Näme çelli. 60-70 ýyllyk häzir şu wagt taryhy var. Yahudilerin halk bolup. Ýöne ondan halk däldiler, milletdiler. Şon ýaly şu wagt ine deme var, ine döwlet ýok, hökümet hem ýok. Vatan var mı? Var. Hemmäniň watany var. Ine ýanky Yahudiler misalyny ýene alsak separa. Yahudiler hem bizim vatanymyz diýip şo häzirki näme Palestin topraklaryny aýdyp gelýärdiler. Onu aýdyp bilersiň, bar diýip ýöne seniň döwletiň ýok, hökümetiň ýok, halk hökmünde ýok bolsa kim günahkar? Kemine bunun bir başka bir howply tarapy var da Türkmen üçin. Türkmeniň ketekde ýaşap gören neme de bar guron da adam ketek daştan daha guron ýeri ýokdur son 100 ýylyň içinde. Daştan kerpiçten dağıttığın guron nemeleri 48-nji ýyldan soň onu tepteki edilen soň şo daýda gurulan dağıtlar da bir tarihi galyp biläjek dağıtlar daştan ketek neme kerpiçten o tarihi dady bir taklamaly tarihi ýok etden millet ýok bolupdy diýdi. O ne Türkmenistan'ın içinde tarihi hiç yok diýsen ya bulaýanda da elindäki 5 parmakdan känlenler. O diýilip sen yani tarihini ýok etmek böyle gerek gel ýerde. Käşke gerek bolsa bir stratejik bir zatlar bolsa, şonsuz bolmaýan bolsa. Ýöne keypine bilýän da keypine. Bir iki tane Samsung yankı deşesine yani keypine. Öňüň soňunyň näme boljagyny da gözü ýetmeýän. O nadan, jahil, o näme diýsen gelişip duran. Ödem ýönleri şol adamlardan ýokar tutýandyr. Şular nemeten. O ýöne şol adamlar şo iki köçe var da şo köçäň aralygynda ýaşaýan başgalarlar birinin haytini tutlu boyunun köwüşünün iyidine degen adamlar del ikisini bile goşandy. Tohum bilen, başgalasy bilen neme derdi. Ben o taýlary atyp gowulýan adam ne bilen. Ýerde. Ol halkym şoňa ýa hel edip deme diýerler. Soňa böyle üstlerine buldozer gelende de wägir gıygırýarlar. Vay Ranik geldi. O goşun kıynik bu kandan tezin çıkarmadı. Gerek tana da geliydi. Gerek ehli Türkmen'e geldi şu adam. 2 milyon näme üçin daşyndy ene? Doğru. Şol da. Bu millet hiç sade hiç çıkmadı. Hiç sade onun hiç yerde ödün cevaplı yani borçlu hatav oklarda. Onun ýöne bir zat edip bermedim şonu da. Sen borçun şu bolsa taňa näme üçin edip bersin sen? Şoňa bir yani jogap bermeli bolsaňa bir. O men dünýä geldim menim bekleň bir ýerlerde. Näle beýle bolýar. O bizim adam diýip bir nememiz var. O ya hakikaten nemedi verdim katı acı yerler kendir. O adamın yüzünü köz batılan yalak bolyandır. Bilyen. O yakkan neler. Yönü şu gelensizlik bir milletin sonuna yetip bilyen. Onu da katlanma rol yanında.
Buyur Kemine. O sapara umuman şol bir näme diýilýär oňa bir sözüm türkmençe sözleri aklyma gelen ok, gynansaň belki ýok bolmagy mümkin ulanışda. Bir seremoniýa ýalak diýeli. Şo wagt ine amal aşyryldy da, şol adamlar gitdi ýerine köşk geldi. Türkmenistanyň ykbaly şo taýda näme boljagy göründü. Köp ene içki siyasi nemeleri bilmeýän adamam daşyndan ine şu köşkün gelişini görüp düşünüp bilerdi. Ya öňüne näme alyp bilerdi. Ine şol ýagdaý Türkiýede de boldy da. Köşk guruldy ine. Täze köşkde şol. Köp wagt bolmady, 5-6 ýyl bolandyr belki bolsa. Köşk gurulsa ýagdaý şu bolýar. Şu wagt Türkiýanyň ykbaly belli däl. Ykdysady ýagdaýy hasan beter etdiler, dollary düşürjek diýip bolam görünüp dur. Şu wagt türkmenler ikesse pikirlenmeli türkleriň ýerine säbä. Daşary ýurtda seniň eýe çykýanyň ýok, hiç zadyň ýok. İşsizlik başlap biler, ýene bir zatlar bolup biler, gatyly problemalar bar. Elinde de pasportun ýok. Elinde de pasportun ýok. Ine o Türkiýede bir adam köşk kursa ine Türkiýeye gelse hem türkmeni tutdy ýaşa zat. Bolýa bu taýda seniň nämäň ýok, dahylyň ýok. Ýöne Türkmenistana giden wagtyň şo zatlary görmeli. Bundan soňra o köşk bolmana dowam etse diýmek döwlet entek gurulmadyk manysyny bermeli. Şu wagt täze Türkmenistan gurulanda şu köşkler bar bolmaga dowam etse o döwletiň hem ýok bolmana dowam edýär. Bir gün olmasa bir gün ýüze çykýa senem ýene özüň daşary ýurtlarda taparsyň. Ýani ýagdaý boljak. Kemine näýär bana ölüp diýindi da. Bu da şuň ölenini biz islämde ok. O şu talan köşkleň hem bejeriň bagaty şuň başgaları bilen ödemelidir. Yegenleri, togonları, nämeleri var bolsa. O sen atan pullala. O büdjetin proyektinde ýok bolsa, planyna 5 ýyllyk plan bolmalydyr. Şo taýlarda ýok bolsa, senem guron bolsaň, jerimesi bilen tölemelisin. Ýolbaşym jogap bersin. Ben prezident boldum, näme bolay? O döwletiň hadyna sen hadynaň däle. Onu bilerek demetdiler de. Yani şu bürokratiýany ýok etdiler de. Şol sistem nemeleri. Büdjetiň näme adamlar bilmedi ýala etdiler de. Ýokdy diýip berýän maalesef. Şondan soň ýetişen kadrlar bar da. Büdjetiň näme bilmän ýetişen adamlar bar. Ýolbaşy bolup oturýar köpsi. Ýok yani döwletiň maly, prezidentiň malylar. Şoň üçin biz täze Türkmenistanyna aşağı kızılçylyk bilen çylyp hadyna diýip bir zat görýändir. O hadyna bir siýasatçyň bir barmagyny şeýitmäli nemesi ýokdur. Hadyna halkynkydyr, döwletinkidir. O prezident bolan, hökümet bolan o zatlar bilen hiç demesi ýokdur. Ne ýolbaşy boljak bolýan adamlar, ne prezident boljak bolýan adamlar, ne öňünden aýdaýyn. Siz prezident şu zatlar döwlet demesini gurban boljak bolýan bolsaňyz, uğurlukdan başka hiç zat isläňde ýok diýip öňünden aýdyp bolýandyr. O da 100%'tir garantiýalylar. Bolmasa sen döwlet gurarsyň. Döwletiň mehanizmlerini gurarsyň. Bular şol ýanky dili bilen nemedenine ýani hadyna buyruk berse şoda gurmaly ýerler. Ýani türkmeniň döwlet düşünjesi hem şondan alak. O şo hadyna tiýadatçyň ýani ykdydardaky ýani döwlet upravleniýetinde başyndaky adamlar şoňa el yeterli ýani hadyna el urup bilýän ýagdaýyna ýetip bilseler
devlet dargyandır. Ne Türkiye mutalıdır şu. Bular abi onu yödülürüm. Kâla gidip pat yeme diyorlar. Planım yok, proyektim yok. O büdjet hatabın veren oklar hiç kimi. Öz cüyleri kanun mu bine iki doğduğunun arasından diyeni kanun. O halkı biraz korkutup demedip gözünün oğudunu alıp ediyorlar da. Ne teredik görseniz şu tarihi yani şu dövrlerde bolondardı ne köşk sarılıp yok. Burada bu adam oğru deyip batılıp demedip şey deyip kadırda ailenin yandır. Şoňa adamların ünsü çekilmesin diye. O birinci demeni udaşını ettik. O bunu iyiydi. Vurrey bolya deyilip edilen rat olmalı. O ikinci gelen bu 7-8 etse 250-300 milyonu salyada. Üçüncü gelen milyarda sallarında. Onun aynı o da vardır. Yani şolun hiç dem gerek geldi. İkinciyin kim gerek geldi, birinciyin kim gerek geldi. Onu şu ministerstvolar salp demedilendirler. Olağım hiç bir gerek geldi. Hayti ministerstvanızı işleyenler bırakıyordum bize. Cay, ana badan, cay işleyen bu tay. Olağım, yani devlet düşüncelerim, yani Owa ine şu taýda da bir soru var. Hazyna pulunu nire uğratmalydygyna kim karar bermeli diýen. Döwlet döwletiň ýokdugyny suwd edýär. Ine şu soralara köpräk bermeli. Biz hakykatdan hem halkyň näme düşünmeýänligine dol bilemzok. Ine şu taýda hazynanyň içinde biri karar berilýär diýilen zat ýalňyş. Hazynanyň öz mehanizmi bardyr. Her yıl talaba göre devletin içinde rutin bir yerler vardır. Mesela bilime, okuwa ayrılan bütçet vardır. Sonra hükümetler için ayrılan bütçetler vardır. Ondan sonra yol, yine bir zatlar için ayrılan bütçetler vardır. Misal için aydalı Aşgabat bilen Maryň arasındaky yol diýeli. Şo yılda mı nemetmeli täzeden gurmaly ya da remont mu etmeli. Yine şu zatlar vardır. Şoňa yıllık pullar çıkarılýar. Bu zatlar rutin bolýar. Aydıp beren bu zatlar düzgünü vardır. O yürüyüp planlaştırış komitetler olmalıdır. Komitet, yani devletin planlaştırış komiteti demesi. Devletin geçecek zatlarını geleceğine 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl demesine hem mecesi planlı programlı bol planlaştırılyandır. Devletin geçecek zatları. O hiç bir hükümetin ömrü yetken değildir. Yani gelen hükümet onu piyatkelçilik vermeli demesi değildir. O stratejist demedir. Olur yönü kömük eder. Ne ten abaronan vardır, korunuş nemen vardır. Onun stratejist zatlar vardır. O bilimem, okuwam, şolaram hem de stratejist nemen içine giriyor. O sağlığın ne şu zatları yönünden hem de zatları planlaştırılyandır. O hadine bilen ikili şu plan demesi bilinçliyendir. O Sovet dövründe de şoňa meňleşdi. Yönü başka yerlerde de şunlarla. Yönü plan oynayan bir başka bir nemesi var da şu Bağdar iqtisadiyatyndaky çözülýän meseleler şolar planlaşdyrıp çözjek bolýarlar da o motivasiýasy ýeten ok. Yönü planlaşdyrış nemesi, o sistemati bir gapdalan dogry planlayan on ýaşy 30 ýyl 20 ýyl boljak zatlaryň hemmejesini planlaşdyrýar. Onu gıytkenemede de planlaştırılıyor. Yani partaçılıkta ben öňüme aýdyp berdim. Parti ekýärler de kendine. O da çykýandy. Yani etekli sana koda bolsa biz şolary hataplap orta nemesini çıkarıp her etrafta
näçe tor paýta çykjanyna sen hasaplap berip bilýärdik de. Öňüne ne dilýär? Ente goda durun wagty. O kaçtmatsan ki diýilýär de. Uğdayım şonun alaktır. Ne diyemesin ölçersin. Onun 4-5 yerden problem alarsın. Nerede näme çykjanyny sen bilip bolýandyr. O planlama elbetde derler. Onu düýünden ýok etdiler de hiç sade düşünmeýän adamdan etip görün zatları dedim ýanky döwlet aparatymy o jahillim üýşen yeri ne öwürdüler de. O 90-njy ýyl sen beýle däl. İçinde o jahillere bad won ýöne ýekdi. Onu ýöne durşuna ýöne ýanky targaş ýanky jahil, fogussuz, bilimsiz, nemesiz targaçlara verdiler de hemme zat. Onun gelen yerinde bir şey. Deme de sapara bu taýda o pul bar bolsa pulun eýeskim diýen ýalyk düşünje çykýar. O hazyna o nemesi düýbünden başgadyr. Ýa-da hazyna diýmeýin şu döwletiň guruluşy, o döwlet diýilen näme düşünmän. O soň şu hazynanyň nähili işlejegini ýa-da hökümetiň nähili işlejegini ýa-da kazyýetin o bilimiň bu zatlaryň nähili işlejegini o pikirlenmek gaty kyn bolýandyr. Şonuň üçin o döwletiň guruluşyna näme etmeli? Düşünjek bolmaly. Kulak döwleti gurmalydyr. Onun gurulan soň döwletiň emedi ýanky fiýaty nemeleri gapdalynyň ýam şoň üstüne gurulýandyr. Ya bolmasa ne ýanky berdiň hökümet fiýalak başga tamtygymyz ýokdur öýdýän Türkmenistanda. O başyna gelse näder o döwlet? Ne edýän zatlar ne gördüňiz ne? Bu hem meclisinde bir yerine agrançeniyesi olmalıdır yani. Saklayan, ne diyen bağlantılı. O döwlet demesine hökümete. Türkmen'in yani ikincisi samtık. Bunun soruyala kristi yaşap olmuş otay. Devlet kurma. Buyur Halmurad abi. Yemme de berdi. Şu yankı kuruluşup barada aýtsak, köşke sarp edilen milyarlar var. Gerekmejek köşkleri, ya gerekmejek binalara yankı. Oradan sokaklar kuruldu, yankı Avada da kuruldu, Aşgabat'ta kuruldu ya yenen bir yerde. Aýdyr bir Türkmen köylü ya 3 tane aeroport, 2 aeroport, birinji tarap konstruksiýa. Şonuň hemmesiniň çykdyjy yankı o döwlete zerurçulukdan gelip edilen çykdyjy da bular hemmesi ogurluk. Şolara kän bolsa şu umumy suwmanalanda da 10%-den ýok da gaşlaryň hakykatdan garany ogurluk bolup durdy. Şo zatlar üçin hakykatdan bular halkyň öňünde, döwletiň öňünde, prokuroryň öňünde jogap bermeli bar. Kim şol işlere gatnaşan bolsa, kim şu işler proýektlaryny bolsa, kim şu işleri gol çekip razylyk ya ursat beren bolsa, kim şu pullary paýlaşan bolsa, hersini yerine, deregine eden jenaýatyna görä jazasy ýokman. Bolary boljagy bardy, 2-3 aýdyp bor bu ýerde. Yine de bir zat bar berdi. Tapara ne görýärmi? Şu bulan ýahaşlaryň milyardlar bir yerlerden haýdan bolsa bir döwletlerden esasan qarz alynan pullyň hasabyna guruldy. Indi şu pullary aýry döwletler diýip haýry döwlet aýtmak gerekär. Ýani Türkmenistanyň daşyndaky gaýry döwletler beren şu pullary näme üçin berdiler? Sonra 1 milyard berseler, ýygyna 1,5-2 milyard edip aljagyny bilip berdiler. Olu nähil rejim Türkmenistany döwür sürýär, döwran sürýär, halk nähil ýaşaýar, hormy, homsumy o zatlar bilen olan işi ýok. O aljagyny bilse Allahyň tanamaýa diýilen terde hereket edilir. Ýöne taýagyň iki tarapy var ya, iki ucu var. Vatandaşlar.
bir uzu eger olur bediýän bolsa beýleki tarapy biziň elimizde susam. Ol Berdi Muhammed edildiği ýaly bir kanun häkimeti bilen ýolbaş. Ýolbaşy diýip aýdylar. Ya häkimeti basyp alan jenayetkar toporun ýolbaşy. Şu zatlary bilip, görüp, bilýär daşar döwletler biz mana 2002-nji ýylda baragat şaýat subut etdi. Ýewropa döwletleriniň konstitusiýasynyň öňünde onun merkezde onun nokta bir situasyon itkana Türkmenistan. Yani sonra da yani diktatör rejim bilen Avrupa devletlerinin arınca katlığı var, Amerikan firmaları işleşip oturuyor, Xitaylılar var, Orsiyet var, İran var, Turan var, Karalken. Yani onu görün aklına halkımın yani. Yani bizim elimizde en ulu tutar, kanunu tutar, Niyazı'nın Berdi Muhammedov'un hakimiyeti basvararlığına ya bir kanun eyalarlığına vakti. Şu devletler, ayrı devletler ne şartname bağlasın ama ertesi güne sonra bağlasın şartnamasını ya Kurbanlı'nın hükümetinin ya Niyaz'ın hükümetinin şuradan kardarın pullarını biz cevap verdi. Ya taze olacak Türkmenistan hükümeti cevap verdi. Biz cevap verdi olup biraz yeke yağdaydı. Şu hükümeti bellerini cenayetgar toparıp ähli oğurlar pulları devlete getirilip hakayesine ya devletin gazmasını tapsırlanırsa onun hükümet bilen parlament birlikte karar çıkar şu zatları doğrudan kabul ediyor değillerinden sonra onu şu bağlanan şartname biz arazilik verip bilir. Bolmasa hani kim bilen şartname bağlaşan olsa bir koy gitseler şunu bilenim hazırlaşsın. Olum eden cenayetinin, olum eden belgesini bir yaşlıktan boynuna yüklemek olmuyor. Hiç bir kada kanununa sığana. Hükümetin geçiş usulü var da bir elden başka el. Bizde şolar yani mekanizm yok Türkmenistan'ı, işten yerim yok. Eseser yıkıllı niyaz basıbarlı halkın gözüne alsalım. Ölünden soň ya öldürdüler, öldürgenlerine halktan sonra saýlaw geçirdim. Yok. Bolmaly adam da hani yani öwezellata konstitusiýa boýunça bir sagatda konstitusiýany üýtgedip döwletiň birinji vice-premieri wagtly prezidenti ýerine wezipesini ýerine ýetirmeli. Soňra ol prezident bolmalyny netije geldi. Diýmek, şu zatlary dünya cemiyeti, hukuk koruyucular, göz yummayan olsa biz ne için şunu edenle biz onu göz yummalı, ya şunu kabul etmeli, biz onu şunu edemiz, biz şunu kırar edemiz. Biz aydiyasa, o bir cenayetkar topar, onu hükümet der, geçici hükümet der. Niyaz Kaşa şunu şu ölümden son kanunu şartta, bunun eline geçilmez, onu ederdik o. Onu kabul edilir, şular yani. Bilen bu derli. Öňküň bergesine bir bolçakanak myň bergesine gelecek. Bu bolçakana ýöne şu wagtyň özünde de halkara goramalar ya döwletler Türkmenistanyny öz şuwlukça ya bir günlük bahydyn görüp ona bilen şertnamada baglaşýar. Zavod fabrikalaryny gurup berýär. Ya ýurdun mesela içki ýarasy balyň degmedini ýa-da parasyny aýdysyn ýaly mutdan mardan edip çykaryp oturýar. Onun üçin şu meselelerde bizim döredön yankı geçici hükümetin katı berk durmalı pasab eden bilen eline kanuni tutarık var. Önkü hükümetlerin eden belgesini tölemezliği için. Eğer şu zatları daşarı devletler önsvermeyecek olsa gelecekte olurum onun ödünün olsun dilerini yarı bir netice çıkıyor da para. Yani için olur diktaturan gollab oteli. Eger şolar kredit vermese, eger şolar yani uğradıp durmasa da Türkmenistan'ı en jamy şu diktatura bil varlar. Onu belki bizim halkımız ece çekmese de çekmezdi. Yani bulara öpçüne de boti insan hukuklarını bolyan ya insan hukuklarının karşısına bolyan cinayetler görse de görmedik tirenmek, bilse de bilmedik tirenmek. Yani her bir devlet öz bahvidini var ya Türkmenistan'da. Onun ne için Türkmenler öz bahvidini görmeliler diye sonra diyor çıkıyorsa para nasyonel çok var.
kemiğine Bu tayda umuman alsak yine halkın yerine köşk kurdular. Şoňa seyretmeli biz. Aylanıp gelsek şu taya. Bu tayda da neme diyecekler de soňky nesillere ay alacımız yoktu, sadalyk edipdir, sada bolupdyr. Iň birinji beriljek jogap şol bundan soňky nesillere, häzirki nesillerin. Olaram baba sada bolmaly däl ekeni diýip baba jogap berjegi görünüp dur. Diýmek näme bolýar? O sadalykdan saňa ziýan gelýän bolsa, diýmek sadalyk günädir. Sada bolmaklyk günädir. Mena şonu näme diýän? Ýene köşk gurupdurlar. Bu zatlaryň hemmesi bir psikologik bir başlangyçdyr. Ýeňýärler de şonu ýaly köşk gurýarlar, ýene saparaň aýtýar, sesini çykaran ok. Ondan soň ýanky Niýazowyň basyp almagy, Gurban Ulynyň bir kanun gelmegi, bular hemmesi boljak zatlar da ýene şol. Hemmesi aslında bir-birine meňzeş zatlar. Ýene ýaňy bir ýyldaşymyz sorapdyr bu şu ekrana getirip bilsek, ol bergiler jogapkärçilikden çykararmy ka biziň halky diýip ýazypdyr da, çykarmasa da şu bergileriň edilmegine asıl sebäpkär bolan, ýani öňüne alyp biljek wagtda öňüne almadyk, halkyň özü günäkär. Düşünüpdir, düşünmändir, oňa seretmeýärler. Bu taýda da sadalyk etse, halkyň özü töler garzy. Bilelikde işleşip owa tölersiz. Nemäniň jezasy ine şo. Sadalygyň jezasy. Şonuň ýaly bolýandyr. Ine sada bolsaň, seni alýandyrlar. Eliňden pul alýandyrlar. Seni ýalňyş ýollara çykarýandyrlar. Soň baňlaryň daş edýän soň ay sada bolupdyryn diýip jogap berýärler. Diýmek, sada bolmak gowy zat däl. Ziyan berýän zat ekeni. Günah hesaplanmaly bu. Türkmene esasan ýörüýte Türkmene. Türkmen üçin sada bolmaklyk günädir. Diýmek, şu zatlaryň hemmesi sadalykdan gelýän bolsa. Şonuň ýaly bir neme çykarýan, ýani köşküň gelip o şo taýa gurulmasy, Gurban Ulynyň bir kanun geçmegi, Niýazowyň bir kanun geçmegi. Ýene de beýleki ownuq bir kanunçylyklaryň hemmejesi görüp görler, näçe ýyldan bäri içinde ýaşaýarlar. Şonuň ýalyk seretmeli miken diýenmi bu ýagdaýa. Sapara. Bugün gemek kemiğine cemiyetimiz hem özünde jogapkärçilik, yani her bir şahsiýet özünde jogapkärçilik bilen zat bolmaly bukan diýen o jogapkärsiz Bolmaly kan däl sapara. Ýalak Jogapkärsiz o halklaryň ýagdaýy agyrdyr, garypdyr şol ýurtlar. Jogapkärsiz halklaryň ýaşaýan ýurtlary garypdyr. Bu görüýüni näme üçin görýär? O diýip kan nalyan kanna olun. Büyük temeli jogapkärsiz demeli. Millet bolup, halk bolup, cemiyet bolup şeyler. Hiç sada jogap beremdokda. Hiç sada jogap bermesen, o senin hiç sadyna hiç kim hiç sada jogap berer. Şeýle bolmur bolýar da. Yo, soňuna gelýär sapara, bu soňuna gelýär halkyň jogapkärsizligi diýin. Bir hökümeti ýoldan çykarýar, azdyrýar sapara. Ondan soň hökümete özü ýok bolýar. Bilelikde halk o ýurt dargaýar. O özüni düşman edýär de görýtin. Şeýle bolýar. Soňa gelýär umuman aýtjak bolýanym sapara. Düşmanam bolýar, dostum bolup edip bilýärler. Iň soňunda şol soňa gelýär. Tersi işleýän bir mehanizmda bu. Yani birilerinin jogapkärsiz bolmagy diýmek, şu ortadaky
neme vardır. Näme diýler, amanat edilen yurt vardı yine. Yurdu o amanat eden olmalı. Sebäbi näme dünya hukuk sisteması şonu ýal görýär. Türkmenistan'da halk şunu saýlady diýmek yurdu o şular dolandyrmana hakkı var diýerler mysal üçin. Olaram yurda o yıktıkça halktan hem ses çıkmayan olsa neme yok. Üstüne münye olaram daşındakylar hem sereden ok. Daşından kömek soraýarlar da şoňa da getirjek bolýan. Kömek gelmez mikän diýip ine şol Jin Sharp'ın kitabında var da. O şu diktatura rejimlerindäki halklar elmüdama daşından hawa kömege garaşýarlar diýe. So izinden devam edýär. Ýöne o kömek diye hiç kaçan olara gelmez diye. Sebäbi olar dünýäni ýalňyş görýär, ýalňyş gözlen seredýärler. Näme düşünen oklar? Dünýäniň guruluşuna. Yani aýratyn döwlet bolmasdy eger daşardakylar goşulyp bilýän bolsa şu mesele. Demek aýratyn bir döwletiň territoriýanyň dilin, ýazgy, şo zadyň bolmagyna da gerek bolmasdy. Şo zatlar bar bolsa demek o daşyndan hem kömek gelmeýär. Şol kömek gelmeýänligi üçin hem şol territoriýalar bar. Şo taýdan seretmeli. Şo Jin Sharp hem şonu diýär. Elmüdama kömege garaşarlar, ýöne kömek hiç haçan gelmezler diýär. Näme üçin gelmez? Sebäbi jogapkärçilik halkda. Şol ýurdun şo ýagdaýa gelmegine de o günäkär ýene de halkyň özü görülýändir. Dünýä sistemasyna şu dünýäniň guruluşunda bir ýurt o batýan bolsa, çökýän bolsa ýa-da şol durnuksuz bolsa içindäki halka hop salýan bolsa hökümet ýa-da ýene-de şu bir güýç guruluş tarapyndan demek şo taýdaky halk jogapkärsizdir. Gatnaşýan däldir, goşulşýan däldirler. Soň ine ýanky gatnaşma, goşulma meselesinde var da. Goşulma sen sesiň çykarma diýip maslahat berýänçiler var. Olar ine şol nämäni ele alaly, ine yurt şol adamlara gerek däl. Ya şu at hiç kime gerek däl de şonuň ýaly bir zat çykaryp bolýar. Özü Türkiýede gezip ber mysal üçin goşulşma diye o vatany, öz vatany üçin goşulmaly dälmiş. Vatanam elden gidip barýar. Elden gidip barýar diýende o daşary ýurtlaryň eline giden ok. Öz türkmeniň elinde çüýräp barýar vatan. Millet olup galarsyň, ýene-de 40 ýyl, 50 ýyl, 60 ýyl ondan soň dargaýa sebäbi türkmeniň millet olup galmagam gaty sonra alamatydyr. Ýene Yahudiler ýalyk, ýani ýewreýler ýalyk bir milletde okayan, o iş edýän bir millet däl. İş edýän diýende şu wagt dünýäniň iň baýlary teknologiýanyň aňyrsyndaky pikir kelle şu Yahudileriň elindedir. Soň bular ýok bolup gidýän däldir. Iň soňunda halkam bolup bildi. Ýoksa 20-nji 21-nji asyrlarda halk bolmak gaty kıý zatdyr. Şular başaryp bildi şonu. Ýöne bizinkine biz bar döwlete goşulmaly däl, eýe çykmaly däl. Demek o biz bu zady o etmeli. Biz edýän bolsam düzgün tertiplerden biz goýmaly bolýas. Ya goşulma nemesinde sonra alamaty var. Biz goşulmagyny isleýäs, halkyň o siyasata gatnaşmagyny isleýäs. Biz tarapdan hiç ýyl bir neme bolýan däldir. Bu meselede bizim üstümüze yıkılyanlyk üçin nemäniň yurdu halas etmek. Yani biz diýende ýene de şu gatnaşýan o gatlak diýeli. Öyle gatnaşmayan gatlak var. Şonuň ýaly aýyrmaly o gatnaşmayan gatlak o şu jahillikde ýa-da jahillik dünýäde nähil erwet häsiýet bar bolsa şol toplanýandyr şonda, ýygnanýandyr bir adamda. Şo zatlaryň netijesidir. Şonuň seredip hem analiz edip bolýar da, düşünüp bolýar adamyň ýagdaýyna. O pikir etmäň ol
Koşuluşma diýende bir zat bilip aýdýandyr diýip o aňyrsynda bir giden institutlary işläp durandyr diýip pikir etme. O atýa koşulmak däl diýip. Bar bolan zat şol onuň o Netijesinde de cevap berýänlerdir. o netijesinde de ine sen şu wagt koşulmadyň. Ýurdam elden gitjek. Soň şol adama o jogapkärçiliğe çekip bilýärmi ine? O şonam sonra boly. Netijesinde de jogap beren ol adamlar. Diňe aýdýa bir neme bardyr sapara. Çağlarda, bäweklerde diýeler. İlk o gürläp başlama döwürler başlaýarda. Gürläp diýende gürlemeýärler, gaýtalama. Senin aýdanyň gaýtalaýarlar da. Bular kam edil şonuň ýaly bir zatlary gaýtalaýarlar, ýöne gaýtalaýan zatyny ýerden alýanlygy. O özleri hem bilmeýär. Şo gaýtalamadyr. Aňyrsynda bir giden institutlar, Ulum Akademiýasy ýa-da giýje gündüz kitap okuyan däldir şol ildeşlerimiz. Şol ýaly Onu şey diýsem o ine şu wagtky Türkmenistan ine Türkmen jemgyýetiniň guran döwleti şu wagt nemesi. Şu Hawa Ya, men şoňa neyse. getirjek boldum aslında. Şu wagtky Gurbanguli ýa-da Türkmenistanyň boluşy tutuşluğuna içinde bolýan ähli erwet zatlar halkyň ukybydyr. O misal üçin neme bereli? O nemisleri Türkmenistana getirip yerleştirseňiz sapara pikir edin. Germaniýada kömür bardy bir. O kömürüň döwrü gutardy da şu wagt. Germaniýa ne kömür ulanýa ne de bu atom elektrik öndüren stansiyalar ulanýa hiç zat ulananok şu tebiýaty zaýalaýan. Ýani şu wagt teoretik alsak Germaniýanyň hiç ýyl bir baýlygy ýok, resursy ýok içinde. İçinde resursy ýok. Deňe suw bar. O suw tarapyndan hiç ýyl neme çekmeýärler. Suw bar, ýöne başga hiç zat ýok. Ýöne näme üçin dünýäniň 3-nji uly hem ekonomiýasy we dünýäniň 1-nji 4-nji nesil industriýasy. Dünýäniň 4-nji nesil industriýasynyň 1-nji ornunda durýar. Yani näme diýmek bolýar? Bu stanoklary diýeli. Makine diýerler, oňa maşin diýerler. Bizim o neme diýen maşinlarymız däl ol. Ine şo zatlar da birinji ýerde durýar. Indi şol nemisleri alyp Türkmenistana getirseňiz, Türkmenistanda gün var. Germaniýada gün ýeterli däl. O şemal var. O toprağım giymiş. Ondan sonra gaz var. Newit var. O su probleması var. Yani Germanlar, nemisler onam çözer. Su probleması onları çözmez. Kıyın değil. no. Pikir edin yani şu milletin gelip bileceğini ve hazır Türkmenleri alıp Germaniýa yerleştirin. Yani ikisinin yerini çalışın da. Germaniýada da yank aýdyşymyz ýaly hiç resurs ýok. Suwdan başga hiç zat ýok. İlk köşk tararlar kimin. Köşk salacak olarlar ýa-da. O neme ýokdy. Köşk salmak üçin hem bir gazy bolmaly, newit bolmaly, ogurlamaly da ona. Soň. Ya ogurlar ýaly hiç zat ýok şo taýda aýtjak bolşum. O İsrail Türkmenistan territoriýasyny nemesi ýaly Kowaş etlerinden hata nerwet. hawa Ýa ýa ýok şo taýda. hawa bir Ýa ildeşimiz hakkında kaspy bar. hawa bir ildeşimiz hem ýazypdyr. Ine İsrail diýilen ýurt bar diýeli velaýaty ýalak diýe ullugy. Ya ine watany ol diýen ildeşimiz ýazypdyr. O şo ýurt diýe dünýä gögönüm satýar diýe-de. Biwe gögönüm. O. Çölün içinde diye özem levap ýalak bir ululukda ve söweş var elmida ama urşýarlar. Ova bu demesi bize dengelýär. Ýöne nemisler bilen türkmenleriň ýerine çalışsak, ine iň gowy mysal şol. Nemisler Türkmenistana getirin, Türkmenler hem ova Germaniýa yerleştirin. Az ölür Türkmen şo taýda da kimin. Yok şo taýda da diýende şo taýda ağaç ölmeli aslında. O taýda hiç zat yok. Hemme zadyň bolan ýerinde ağaç ve daşna çykýar. 2 milyon adam
daşına çıkıyor, Gurban Ulu'nu günahkarlığa Gurban Ulu'm yankı cemiyetin içinden çıkan. Yine yarınıza seyredin Türkmen. Üç şüngüne bir saçakta oturun. Saçakta şunu yalık bir seyredin. Hayısı Gurban Ulu, hayısı der. Görüp bolýar da yine şu zatları yine aýtmasak täze Türkmenistan hiç kim guranok, o akıllı adamlar şunun gurmagyna gatnaşanok. Şu zatı düşünmeli biz. Şonuň üçin yine şu zatlar aýdylýar. Sapara, Halmyrada, ýalňyşrak bolsa o düzeltjek bolayyn. Kim bolsa üstüne yetirecek bolayyn ya da siz yetirin üstüne. O neme de şu dünyada bir döwlet, hökümet gelýän bolsa şol halkyň bir önümi hasaplanýar-da. Näme üçin halkyň önümi hasaplanýar? Saýlawa gidilýär, sandyga gidilýär. Şu hökümeti getiren halkyň özü diýip hasaplanýar. Ya da şol gelenden soňam halk sesini çıkarmayan olsa ýene de şu halkyň önümi hasaplanýar. Netijede o hökümetdäki ya da hökümet diýip biljek nämämiz. Diňe Türkmenistana aýdamak umumy mysal hökmünde aýdýan. O halkyň içinden çıkan adamlardır. Gurban Ula, Göktepeline bir yerden gelen o. Ýurdun daşyna çıkan Däl Göktepe yeten o. Bawarap diýip aýt o. Gurbanly adamlar ýaşaýar. Göktepeli diýip nemetdim. Bawaraply sebit. Tislek bawaraplar meňzeýär ýolsa sapara. Aýşyňyz ya. Ýöne tapawdy ýok da bawaraply bolsa da sapara şol Türkmenistanyň territoriýasynyň içindäki bir deme. Yo, bulan deme iň gynanyrjy nemesi, ne şu owadan çıkyp şähere ýetmedi olanlar da, şu ýegenlerini çeni şonu alak. O inni şular yani men Kerim Gurban nefesi sadece bari onun Gurban'da edildiği ağlarında. Ne şular ne şolun üstünde yani defetinde şenlik döküyordu. Şolun çağlarının artıklarının demelerinin üstünde men onu umumaydiyanla şolun bendeş numlarca başkalar var. O şolun yani ayak iyidine değmeyecek adamlar yani şolun üstüne çıkardıp şolur han bu neyle yelken çıkarttılar. Buna bir namız etmen şeydip oturup seyreder yağlak rahat değerler. Şu da atlara düşünecek olun Türkmen. Sizin ağrınız, namazınız bağ olursa ayna bir seyredik görün. Gözünüzde. Sizin üstünüzde şenlik döküyorun adamdan kimliğinde bir yüzüne bir seyredik görün. Köşeğinde geçirmeyecek adamlar. Gurban Ulu'nun gözünden başlayıp. Bunun ne beynisi var, ne başka da adı var, bunun kılık kıyafetin için kıyalak. O öz halkın karşısına şular yalaklar yediler mi? Elementar dağının alında. Öz milletin karşısına şular yalak cinayet yediler mi? Sen bar et, sen yani dünyanın sultanın ilerinde edilen o var bu da. Nun yıl bundan öngüm edilmeyendir şu hatta. Halkın namusuna devmelidir. Bir toyda bir saçan başında oturacak adamlar değerlendiler. Yani daha çüyürüğü değildi, beylik değmesi değildi. O halkın üstünde han olup nerede gelip bilýärler, nerede gezdirip bilýärler. Şu ağırnamızı eden yok mu? Yiğitler. Daýdaklarında adam. O korkudan da korkacak bolsaňyz, ağlanacak bolsaňyz, o size başka näme gerekdi? Yani şu nöker, iyidir bir nöker oldu, yani Nemet halkın üstünde Nemet göre.
O ne beyin var. Oğurluktan başka hiç tane kriptomaniye deyip bir kefer var da. Şu kefer bulun. Hem bece. O solardan korkmalı mısınız? Korkudan. Sizin yerinde bu zatları bir etme de gel. O ağrın namıkın bir korumuz. Siz ne mi? Evet zatlara bu zatlar. Kimine? Bilemok ya bil karra aptır ya köyün adamlar bu zatları bir başkaça düşünüyor. Şu Yani neme yaş kalk. Şu Orslara, Ermenilere, şu başka millete bırak setlerini kaldırsalar şoğu namet edip yani köçeleriyle üstlerine neme sürüyedik. Namet ediyorduk. Bir Ermeni ya bir Ors ya da bir başka millet bir Türkmeni adar verilen yerin dağı göreytek dağı şotan tekide taşlayadı. Yaş kalk, çağa kalk. Yiğit kalk. O bizim başka yerde öğön adam derler biz. Şotaydan emetti. Ulu adamlar diyerek gitti. O tarihinde seyredip koyuyorum. Yönü hemen hatta şikayet edip şunlarla korkuya korkudu Nihamet. O kümsüklüğün bir çeni çakı vardır. Ya da bunun patatını verelim, bu milleti tekillerle yapalı. Bu başka bir millet şotayda dörer. Ya başka bir yerden barar. O size ne gününü görürsünüz. Dünya yaradı. o bağırıyor yurdun içine gitme. Yolların açılma Oo. demesine düşünen yok diyeniz mi? Yok, edik kaydan dağdın şov orada baranızda ne anlatacak? O da var. O Gurbanqulu Niyazov şu halkın önümü o halk ile millet bir zat değildir ol halkın önümüne şu halk olmak demek bir yurdun içinde teritoriyanın içinde o öz siyasi o iktisadi varlığını o sürdüren köpçülüğe ya da millete halk değilyandır. Yine biz halk bolup bildik mi bilmedik mi? Milletliğimizde hiç hile neme yok. O sonra alamatı yok. O var. Millet Türkmen diyen var. Özbek diyen var. Yani halk bolup bildik mi? Yine şu soru da. Halk bolup bilen olsadık o Gurbanqulu ýaly adamları döretmezdik. O dörese de şonun şotaya barmağına mümkinçilik vermezdik. Yani bir giden Ors Makarov Açırsov deyilen adamları tercih edip başında tuttular. Türkmenler bilen okmutu bilyatlar aşon köçesinin önünde kapısının ağzında yatıp vezip almak için Açırsov'un ya da yankı nemenin Hramov'un sapara bilyamidiniz şonu? Yani şonu yazatlar varmış. Yok, bizim dövrümüzde böyle zat yoktu. Yok, şonun ýaly ekene. Bizim dövrümüzde o bizden çekinen olmalılar. Bizim dövrümüzde bu zatların hiçbirini bilen Yok, şol çekinýän olur çekinýän bolup biler sapara. Meniň bu taýda aýtjak bolýan zadym olar çekinmeýär däl de. Ýöne ministr bolmak üçin şonun kapysynyň agzynda giýje ündeýiz garawyllap ýatmak diýmek gelişýärmi? Ola seniň milletiňden hem däl, nireden gelenligi belli däl, gelmişek Hramov. O mesele çözdüyemişsin. O şunlar. Hawa soň şondan wezipe diläp, ine şo wezipe diläp şo taýa barýar bir. Onuň edýäne bir ýalňyş. Ýöne wezipe diläp barýany o görýänler bardy.
Hiç kim bir-birine akıl vermiyor mu kan? Şu zadyna ýalňyş diýip. Ine halk bolup bilmeýişimiz şu taýda. Halk bolmak diýmek o milli nemelere eýe çykmak. Bir huşuň bolmagy da bir umumy. Şu Türkmenistanyň territoriýasynda bir umumy ullakan bir huş, aklyň döremegi diýmek, halk diýmek. Milletken bir halkyň içinde 3-4 san milletten bolup bilýär. Onda hiç Gorunu problem täzeden öğretmeden kemine gorum çaykanyp duruyor diýen bu. Gorum Yo sapara gorum bu bağlany beýleňi. ha biz bunu deme üçin däl, o terbiyeleme üçin aýdamyz ok. Ýa täze Türkmenistanyň o şu zatlaryň bolmajagyny. Şu zatlar bolmaly däl ýa-da iň azyndan bilinmeli. Bir adam, 2 adam, 3 adam diýeli, o gurup biler, guraram. Düşündirben biler döwletiň nähili işlejegini. Soň ýene iň soňda ýaşajak bolan ýene 5 milyon da o taýda, o sistemada. Ya şonuň taýýarlygy da bu zatlaryň hemmesi. O köşk gurdursaňyz ine şo zatlar birinji alamatlardır keseliň. Ine köşk gurulýan bolsa, hiç kim sesini çykarmaýan bolsa, bu zatlar ýörýär. Ine ýöneköý mysal bereň köşk däl, atomna elektrik öndüren stansiyalar gurulanda nähili gozalaň çykýar ýurtlarda. Hatta Türkiýede de ine deňizli tarapyndan hem Akkuyu diýerler. Akkuyu tarapynda gurulýar. Şoň başlamazyndan öň gaty kän o garşylyk görkezdiler. Gaty kän hatta habarlara çykarman şonu gizläp saklap ýörediler. O Ýewropada hiç ruhsat bermeýärler, açylan gurulanlara hem ýaptyrdylar. Ine buňa halk diýilýär. Ne halk değerlerini men aýdyp beren kemine. Ne Türkiýede miting getdirýärler de çağırýarlar. Yani mitingi Polimex'in firmasynyň adyna var nebeden okur da ya da Çalık Holding'in firmasynyň ýanyna ya da ATV telewizionyasy vardır şu Ahmet Çalık'ın. Näme şoň nemesine adyna baryp o Türkmenistanyň aran problemy diýip berin nemeden bol. Ya şolor şu taýy. Nemedik gaýdan, gadyklak gaýdanlar. O neme hiç konturtwan adyny çağırýarlar. O näme üçin Polimex'in adyna çağıran bol. Ya baraň dok, özüňiz yani düşünüp barmalar. Ne alyk gaýdan nemeden berine biz geldik, şoň ýerden geldik. Ne Türkiýe mediýasynda näýilik reaksiýa boldy? Beşiktaş'ta ine İstanbul'da. O ödüm merkezde görünmedi ýalak yerinde eline Polimex'in adyny memlet. Ine kimin hasabyna? O Süzer Plaza diye. Pullaryňyz ine ýanyňyzda siz hem şo daş döwründe işläp talawançylyk edip ýörüs. Şoň öýünde hyzmatkar bolup berenim kendim. Bakmal. Temine kän gurladyk bu ýemede el. O şu taýda jemläli ýuwaş-ýuwaşdan. Halmyrada barmy siziň aýtjaňyz? Mikrofon ýapyp kalmyrada. Yok bärde artyk moskoşary ýalat ýok. Men bolýanlar görüp seň aýdýarlygyny dinläp bir hakydamy bir zat geldi. O ýerde urýadan boşgularyň birine bir fetir bardy. Her nesil özüne laýyk döwletine han tutar diýdi. Yani bizimki şu prezidente laýyk halkymyz var. Eger şun edýän ähli jenaýatyny, ähli ya orramçylygyna çydap bilýän bolsa diýmek şu hökümet ya şu jenaýatkar topar şular ýaly lellime gerekdir. Men başga näme diýip aýdym. Her durledip aýdyp gördük halka, düşünürip gördük. Açıp berýär emme eden jenaýatlaryny. Ýöne sonra da
Özüne degişli däl ýaly halkymyz gulagyny sallap otyp. Ana aýdyp şu Karamerksin mesel İstanbul'un merkezinde dur. O Türkmenistan'ın ilçihanasyna barmaly, halk barjak bolsa şoň öňünde miting geçirmek. Hani oğurlan pullun gaýtyrdy. Ahmet Çalık'a diyeyim, olar bir çemedan sevdasını edip bir Türkmenistan'ın 1 milyar dolarını daşına çıkardı. Onun imkanı 1 milyar diýdim yani. Bir Türkmenistan'ın näçe ilatının näçe yıllık bir büdjeti. Yok, o da hatta ýadyna da düşenler, huşuna da gırnak milletin. Vay balya ene gelip Türkiye'de beýaslydyk, 10 ýyl işdik. Ene bir döwletem garyp düşdi. Ýene de keyfimiz, garnymyz göjek galyk etmek üçin başga bir döwlet gözläýip Onun bir de var orada malını taýyp gören Türkmen. O näil bu Türkmen her ýyl hem öz malyny o ýaýladan bu ýaýla sürür da bu ýaýlaň otuny torda beýlek ýerler. Bara kimin ýaşlygynda degişli zaten. Ýöne daşynan teredip otyň gat haýran alýan halkyny bolup görýär. Beýdi ömür durmuşy geçirip ötürüp bormy? Soňy nähil bor. Gatı erbet zatla garaşdy. Käşe bilen şo uğradan pulunu izinle gany çağırar bir degerli degişli ilim bilim alýan bolsalar, institut, universitede para peşesiz giýren bolsalar, bula ýetişenden soň ene şu taýda talabançylyk edip beren, enatasyna eýerlik edip şolan garrylyk durmuşyň üçine çyk bar bolsa, onu bolýa jahannem şu zatlaryň gelejegini bähbetini işläp görýär, düşünüp borda. Ýöne olamıyor. Bula uğradan guýasyn yani. Hem aňyrdakla az tergeden, bularym yarım as, yarım ýalaňyz, bir garny dok, bir garny az. Bir tapdan nişanlansaň näme çekýär? Düşüp otururlar, mana jaň edip otyp, tapara giýjek. Aglap otyp. Ne güne düşdük, ne edip biz ýaşamak, näme etmeli? Hani öljek bolýarlarym çykyş edip durlar, ölenlerim gitdi. Bizim watan uğradan diýse, hökümetiň piňine de hamana bu adamın o döwletin raýaty däl ýaly. Şu zatlar görmedik tüge salýar. Ondan biz nähil millet, biz kime inanmaly, kime dayanmaly? Nädip bular akylyny aýlandyrmaly zapara? Gaty kyn ýaly. Ýöne aýlandyrjak bolup görmerler. Yok. Hanrat, ine biraz gor bor. Ine şo gor bilenem käde millet eder. O galanam günni görür. Başka bulara bunu iyine düşüp demet görmek bolmaz. Ne demek? Bu doğru edip bak edip bolyan nelere? Şunu düşünüp aýdyp otyp çeýnäp ağzyna salamyzy şunu ýutmagy ýaltan ýaly. Bina Hiç koşulmasyn düzelse biz barys bolmasa o taýda bu taýda ondan o göçüp onup bererdik. Bu watanly mesele binahil bol. Nira düşdi. Tapara ekimin den dostlarımız yok mu kabı yurdun arada sen ediyen ne içinde ne dasın. Öyle yaşlı bilenat diyelim. Ha bara ho önkü durmuşu görünür. Önkü yaşlılar görünür. Biz terbiyelilerle görünür bara. Ne için olur mı bu otu? Ya gerek gelme ki. Ya hem ki şu ağzını yumup o dünya gidivermeli mi novat ya bir novat. Nahil bol. ay ne olur akıllı kemin neme ait neme Sal Muradağa şu akıllı olmalı. Bizden akıllı olmalı yani. Boşadırnak içinde aydiyanla görölü yani. Görölü şular. Bu Türkmenin kümsüklüğünün derecesi o yani başka milletlerde bilmedim men hem de milletler tanap nemet bilemek golünüyor. Mağdur şu nemelerde yok. Bunlar yalak kümsüklük. Onun bu kümsüklük nadanlığın nemesi. O köp bilmişlik. Bilmeyen Türkmen onun kümsük oluyor da. Maňa ýany şu bir kullukda Nebetdagdan habar geldi tapara. Beşum yaşta dilim dişle otin aýtsam makam aýtmasam makam dip. Ben şunu olmasa erti goýsam makam diýen. O çekip çydarlyk ýagdaý alman ýurdun içinde tapara. Prost alman. Türkmen ruhun düýbünden ölräpdir bular. Diýme Hal Muradağa çydiýan bolsalar o entek mudarbadır. O entek çydiýan kes çykmaýan bolsa entek mudar bolmaly. Garaşdyrlar o başka
deyip bileceklerdim diyor. O biz devlet demesine döretecek olyas. Taze. O, Emme zat biz Kurban olayını ayırıp o köşkün içine girme niyetimiz yok. Köşk ayıracak olyas biz şu tayda. Köşk simboldur yine diktaturanın ya da şu oğurluğun diyeli kliptokratiyanın simbolüdür. Şunu getiriptirler yine gözünüze sokup yine oğurluk etmene geldik deyip halkım sesini çıkarmandır. Ya da sağdalık ediptir diyeli düşünmen. Neticesi hem yine şu hazır. İyin bay yine Avrupa'da bir adam bir aylığına maşin alıp bilyede. Bir aylığının 4'te birine, 5'te birine telefon alıp bilye. Türkmen bir ömrü işleye ona uğradıp görün. 10 yıldan beri işlep görenler var. Şu yurda varsanız elinize neme geçeceği. 10 yıl işlediniz. Yaşap görür. 10 yıl işlediler, 5 yıl işlediler. Hazır yurda varsa elinize neme geçeceği, neme kazandınız. Topraktan, palçıktan ya da dağın daşından öýgürensiňizdir iň köp. Yani bizim ýagdaýymyzdaki, bizim mümkinçiligimizdäki ýurtlaryň adamlar bir aýlygyna bir maşin alýar. Şonu ýagdaýda hem ýaşap bolardy diýip pikirlenip görmeli. Ine halk bolmak üçin şol. Ya millet bolup bilersiňiz, ýa gaýşmaýaly. Millet bolmak kyn däldir. O diliň bolar. Azyrak däp desuruň bolar. Millet bolup bilýän şo ýagdaýda. Ýöne halk bolmak üçin gaty neme bolmaly? Geleceği görüp bilmeli. Çylçyrymly sistemalar gurup bilmeli, düşünüp bilmeli. Şu Kur'an sistemaňa jogapkar bolup bilmeli. Şonuň ýalyk bir nemeleri var. Jogapkarçylyklar var halk bolmagyň. Şonu ýaly ýaşullar şu taýda onda jemläli otaralar. Bor iyileşler taw bolun, sağlıkda görüşelim. Sağ olun. Mikrofonu yapıp kal Murat. Sağ olun. Haparaga kemine vatan. Sağ ol. Sağlıklı görüşelim.